Yedlencelete Bey Muhammed Ahun Allah nadarın cevabiyetinden. Bize umudumuz da olsa hak bilen batılı buluşturup veren Ahun deyip kime deyiliye hayta kulları deyiliyor. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yeni gelip ettik Müslüman doğumuz Bey Muhammed Allah'ın Rahman'ın bir bölük cevabiyetine. Şol önkü celesen tertibine göre şol ödre diyetinden bir bölük aydan gurrunu inşallah birlikte eşleyin ta inşallah barayının açıklamasında. Kaşetiyen şol bölük gurrunu koyup verin. Musulman doganlarımız aman Allah ahun diýilýän kişi barada soraýarlar alparyan ýolu dogrymy we ýakynna Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylary barada bir näçe san video goýupdyr. Şol barada we şol kişiniň alparyan ýolu dogrymy diýip soraýarlar. Musulman doganlar bu kişi hak bilen batyly bulaşdyryp ýören ahunlaryň biridir. Bu adamyň bidgatçylara garşy dersler goýmaklygy, bidgatlary açyklamaklygy, halk içindäki hurafalar açyklamaklygy bunyň hemme diýýän goýýan zatlarynyň dogrulygyny aňlatmaýa. İnaneken Cenab-ı Bey Muhammed Ahun Allah'ın Müslüman doğumudun şol reddiye deyip bana çıkaran videonun bir bölümünü birlikte eşittik. Ama Cenab-ı Bey Muhammed Ahun Allah'ın Müslüman doğumudun senin bana bey deyip yüzlenmekliğin ki Türkmenistan devleti barada bir näçe video koyuptur diýmekligiň ya çıkarıptır diýmekligiň kardeşimiň yüdeyi yanlış. Näçe video dursan ben Türkmenistan devletinin hakkında diňe bir däne videoda çıkaramakda olur. Hakikaty hal olýanky gönýäýlimiň gurruny, soraw jogap bölümüň gurruny, live prosess pasagyň gurruny. Şonda gelip muhtelif sorawlar edilýär. Bir sorawda şol Türkmenistan devletiniň şol ýanky barhyň bir taraplyk diýen hakynda İslam şunaqany näme diýe, Guran şunaqany näme diýip menen soraldy. Men şoň açyklamadyny berdim. Sonra o video Instagramda save bolup goýulýar, aparatda goýulýar, YouTube'da goýulýar, YouTube'da goýan başga biri, aparatda goýan başga biri, Instagramda goýan ýene ödüm ýöne. Otam şol videodan alıp başga adamlar onu paylaşdylar, başga adamlar onu ýaýratdylar. Belki mümkin maňa da iýerilen bolsa men story goýsam goýandyr ýa goýandyr. Şol ýa şu bölügün gurrunda, otam çok golýanym hem aýtýan gurrun ýüreği ýalňyş gurrun. Kemen näçe video çıkarmay. Hatta şu video çıkaran oğlum vakti ki men habarly boldum şonuň bir video çıkaranda şol prezidentiniň Türkmenistanyň ýanky başlygyny bana akylynda adyny goýupdyr. Men şol gaty ýargardym, tenne beýtdiýän, tenne şeýtdiýän. Ona ahura şeyden gawwa diýeli falan etdiýeli men tenne mesleget sadaş. Men niýetim haýır niýetli forum bir iş etmedik tatta şondan söz hem aldım ýani. Derhal suret açyk bolýanym tenşi birda aýdamda Qiyinantakda şu köplen şu eşten dadyny ora aýtýarsyň da. Ondan mundan eşdiýärdiň. Şu eşten adamlardan hakka kemine ondan ýardyň. Temin beýtme gardaşym. Peýgamber salam mübarek sözi var. Onu sen menden ne gawrak bilýärdiň ki kefa bil meri kediben ay yuhaddisa bi kulli ma semi'a diýär. Bir adam ýalancı boljak bolsa näme? Şu eşten naýdan bolýar. Qiyinantakda tennemen hakymda şol eşten dadyny aýdyp barakym şu arada kän bir ýalňyşlyklygy ödüňi oklugyly qiyinantak. Hop, ýanky bölük gurrunun içinde ýene bir aýtýan gurrun var. Musulman doganlarymız aman Allah ahun diýilýän kişi barada soraýarlar alparyan ýolu dogrymy? Musulman doganlar bu kişi hak bilen batyly bulaşdyryp ýören ahunlaryň biridir. Hop, Cenab-ı Bey Muhammed Ahun, Musulman doganım, eger naud billah Allah taala gordyşyn, men sen aýtýan ahunyň bolsam ki hak bilen batyly bulaşdyryp beren bolsam, mun tabit etmekdik teňeni iddiany bir anlatjak. Mene hedefim edin. Senin bilen kemen onu meşhur dostluğum vardı. Näçedir öd ağımdan eşitdim. Menem hedefim edip diýerdim. Hop men etiqadım taýdan senin muşkulun var. Men ne kadar amallaryň hakynda senin muşkulum var. Sen gel kardeş men aýtýan datlamy hedefim edip boýunça nagd etdi ýani amallaryň sen beýdiýe hedefim edip beýdiýe, sen beýdiýe hedefim edip beýdiýe diýdi. Taýda tabatynçy ýüde çıkaram bari. Tab belli olsun teşhis etdiğin iddianda ayetin sadık mı ya naud billah kazıp mı yani. Sadık diye doğru şadi diye, kadip diye yalan şadi diye. Anlatacak yok ki. Bunu telefon kışçı verip vermeliler. Sadece gel
Sen Hanefi mezhep diýen oýlaňa, men Hanefi mezhep diýen özüme. Biziň aramyzda etiqadi taýdan näçe meselede, emeli taýdan inçe meselede aramyzda tefawut raýba, tegetýän tebligatyň içinde men ne kadar zatlar Hanefi mezhebi bolar diýerligini bilip durun. Şoňra men sen hakynda ýanky gönýalimlerde zatlar soralaryna edip hormat bilen şu zatlar bar açyklap aýtdym. Indi sen iddiaň bar, eger nawz bilen men hak bilen batyly bulaşdyryp bilen ahym bolsam gel gardaş sadece buldum. Şunu Hanefi mezhebinin kitaplarından tenkitli sabit etmekten gerek yani. Yanlışmayan hem deyip bilecekken ben yani. Ben başardığımdan aladan tahkik et yani Hanefi mezhepte. Başardım doğruyla etecek. Başardım şol doğru düşünen adım etecek. Hanefi mezhebi muhakkak ulamalarının tahkikinden geçirdi var ahim muftabihi kavulları, şu elekten getirip teşhiren kavulları etecek. Yanlışmayan hem de şu adeçinde ne sefer oldu? 4-5 sarap boldy men beni fetvanamda yanlışdım. Yamaşlarda şoňkyny video çıkarıp kardeşler, şu mesela arkadaş şey demiştik, men yanlışıptım diýip ben fetva verdim yani. Yani kemi ýogur bardım. Bu maňa bir kyndat däl. Otam şo da aýtjak bolýanym, eger sen wagan aýtýanyň keminde sadyk bolsaň, haýş etýän gel etýän iddiaňy kenawul billah aýtýan bolýar yani. Hak bilen batyl bulaşdyryp beren ahun diýmekden bir olahan gel Hanefi mezhep ortada şolardan öýt aýtýan iddiaň sabit. Şaýatdy özünde diýen diýarsyň. Başga Türkmenistan dogurlamada şu kulle diýmejekdir. Ama Allah'ın jogap berýän bolsaň, ol hewillahuna jogap ber. Abdulkadir Kemal'in jogap ber. Sen kitabyny nagd edip berler. Kardeş, dokun ağaçtan habary ýok diýerler size. Türkmenistan dogurlamanyň nagadarlary dokun ağaçtan habary ýok diýenleri, olaň şu İran ýurdumydaky ýaşapan ahullar da, olaň takdirle şolar öwet aldylar, men kitabyny nagd etmeýän durdular, men kitabym Peýgamberiň kitaby däl, men kitabym. Ýüdeýin içinde oýanmaýan ýalňyşlyk tapylar, emma şolar alan ýalňyşlyklaryna men yekan jogap berdim. Ahyrda son bolup barahym näme çekýän bilmän keplemen galdy olara. Siz ýene olara berilen jogaplaryny habarmy diýok. Türkmenistan ilimde şu kun Ehl-i sünnet boyunca, Hanefi mezhep boyunca men berýän gurulum ýaýragly, otam ol bedgata mubtala bolan musulman dogurlamy ki bize karşı çıkyp bilimsizlik yerden, düşünsizlik yerden, yani düşünmeyeni gelip näme çekin bilmän şonuň videolaryny goýýarlar. Hali onuň jogabyny hemmeti berdi. Ýamaşlardan inşallah onuň jogabyny ki şu Türkmenistan'da böyle başta Türkmenistan'da diýen, Türkmenistan böyle gelip ýarsınlar. İnşallah men ýamaşlardan şu öňkü berilen videolarymyzdan ýa-ýamaşlar inşallah açyklap beren taki hakykat ortaya çykdy. Emma şu ýanky başta goýan videomuň bir böleginde benim hundakyň alhandaryň musulman dogumynyň şey diýip aýtmakda bolýar. Diqqat aýtan kemine? Bu adamyň bidgatçylara garşy dersler goýmaklygy, bidgatlara açyklamaklygy, halk içindäki hurafalar açyklamaklygy, bunyň hemme diýen goýan zatlarynyň dogrulygyny aňlatmaýar. Cenab-ı Bey Muhammed Ahun, Allah'ın Müslüman doğanım, ayetin şu hiyaldanım, şu porum oylanayanmi, men hakkında şu porum duyğun makiyeten fikretyen men, hemme aytyan kepdim, yüdeyi doğru, men hiç yanlışmayan diyen gurrun aytyan makadiyenmi. Şu kefi mene durayın, tenke cayinna, tenke ni dokuyonun arahim bir de açıklap aytıp verip bilmen oldum. Hiçbir alim ve hiçbir müştehiten başarmar, kimin aýtýan kepden ýüreği hemme dogry. Peýgamber var gardaş, öz iştihadyny ýalňyşypdyr. İştihadyny ýalňyşyny Hudaý tebarek we taala abasa we tawallani indir. Lima adinta lahum hatta yatabayyana lakallazina sadaquni indir. Lima tuharrimu ma ahallallahu laki indir. Peýgamber zam Allah tebarek we taala şeýden iştihadyny ýalňyşyny islah edipdir. Men etene ahun Bunkun kim ki bir iddiamı olsun hemme aýtýanyny atlamaz %100 dogry bolsun. Yok kardeş, ýa-da başında da geçenki bölükde de aýtdym ha. Ki her kimde ýalňyşlyk bolup başarar. Hiçbir adamy ýok onda ýalňyşlyk bolmagy. Yani kim diqqat ede, şimdi başdaky ýa-da kitabym şey 514 sefe, inäle kim okyp bilýän farslyny 64-nji sefetinde ştarymy açyk aýdygy, hiç kitaby bizil Hudawan, kitab-ı Hudawan mahfuz iştibaniz. Tenha kitabı köşende yanlışlık yok. Ol fakat Kur'an-ı Kerim hatabalaglis ez-zerriyet beşeriyet. Yanlış bolmakluk ol insanna bolýan da İmam Şafii rahmetullahi aleyhi näkim Reddul Muhtardan şeýle naql kol etdim. İmam Şafii rahmetullahi aleyhi diye bir kitap ýazdım Er-Risale diýip şonu in heme talaş etdim de ýene de şoň içinde bir ýerleri tapylýar.
Ki sonra tahkikinde belli oluyor İmam Şafii rahmetullahi aleyhe ve bir tane yanlış yaptım, o tane yanlış yaptım deyip şunu yan şagirdine İmam Muzeyyi rahmetullahi aleyhe tekten tarafta var. Tekten taraf İmam Şafii şunları okuyor öz şagirdine. Belki böyle yanlış aytdım. İmam Muzeyyi rahmetullahi aleyhe İmam Şafii rahmetullahi aleyhe yazan kitabın tekten taraf okuyor. Sonra İmam Şafii rahmetullahi aleyhe bu tahmin doğru, o tahmin doğru, bu tahmin doğru, bu tahmin doğru. Ahir deyiptir, akit sabit mi deyiptir. Huda Teala kabul etmeyen bir kitabı tavının ki şunu yanlışlık yok otanın deyiptir da. Benim Muhammed Ahun, Müslüman da onu ayetiyen gururun ne? İnanki men eşkefi öde açık ayda değil. Beraberin öde. Eğer der neveşte hayır, meş kitabın yanında adam. Eğer şimdi yanında adamda çiğdi ki muhalif var kitabı Huda bede mutal. Kur'an'ı tertat tabılda. Ve sünnet Resulullah tertat tabılda. Ve fıkh mudahbene ahnaf. Hanefi mezhebin elekten geçirilen fıkhına tertat tabılda. Men şunun Kur'an'a karşı, sünnete karşı, Hanefi mezhebin racih kavuna karşı men rücu ettiğini barahim bunu men açık aydıgılı yani. O zaman çok önemli şey diyemektim ki ha ama Allah'ın sporum ki aslında hem ayetlerinin yanlışlık bulmasın. Ya kardeş bunu hiçbir adam iddia edip başarmar yani. Bir bolya yanlışlık rişede, bir bolya yanlışlık şahada. Rişede bir şey iman etikada değil diye. İman etikat bir iştihadi meseleden. Şol anırdan ehl-sünnet boyunca, 4 mezhep boyunca bir toğlanıp alıp kaydılan yol var. Elekten geçirip teçilip de ummata tevil verilen yol var. O da en şu aydılana ola, dilene ola bulup da tedeki denen fergalan tertipleme alahi keplerini qırağa oymaklık gerek. Onun hakkında yanlışlıklık hiç otta kabile kabul der. Ama şahada yanlışmaklık, fetvada yanlışmaklık, furuatta yanlışmaklık, tahkikte yanlışmaklık. Şuna meleş haydi bir gurrunda var alahi sebgatende saniye bol, aytsaqtağın başı bol yanlışmaklık, bu insanda bolyan da Müslüman doğulur. O zaman benim Muhammed Ahun Müslüman doğulum. Yani şu an, ben azıcık hakkında gurrun vardım. Şu anda şey Müslüman doğulum, o da şunu bilen var ki bizim siyasetimiz bilen diyanatımızın hiç farkının yokluğu. Bizim ulamalarımızın hak padişahlığın kaptığında durup da siyasete koşulmaklığının hakkında hiçbir iradının yokluğunu. Teşhir bilen hakkıyla hakkında. Yani Afganistan bütün ulamalı olup barahim, hatta öyle sofu olup, diyubendi olup, doğru Hanefi mezhep boyunca İslam dini yürüttürüldüğü hak görünüptü. Teşhirden haklığını henüz bilen hak, size atlan hakkında dengel şunu duyuğunu orta oklamaklığın. Ya nauzubillah ödünün karşı durun adamlara. Ahım onu sürep öğrenip, ahım onu sürep öğren kim oluya, kime diyen bilmesindigin. Ya ödünün karşı çıkan adamlara reddiye vermektin de edip hürmeti riayet etmesindigin. Ayet şıla deliller mi ki sen ne kadar da yanlış yalan. O senin hakkın, senin videom var. Sen tarava tekilde kad okuyduğun bolya diye. 20 kat başta kurduğun bolya, tekilde kad okuyduğun bolya diye. Belli bir sebäbe görä, ýa-da hastalyk, ýa-da ýadawlyk sebäpli, ýa-da gije galanlygy üçin mesçide ýetişmedik kişiler tarawa namazyny öýünde hem kılıp bilerler. Çünkü bu farz namaz däller, nefil namazdyr. Sany hem musulman doganlar pesi 8 bolmak şerti bilen, witir bilen 11 bolýa, 8, 10, 12, 14 şekilinde öýde hem kılıp bilersin. Ya hak soğukçılığı, senin inkar etmekliğin var. Ki 4 mezhepte şuun kuğununa bağdat, yani sen aytsın ona kadim zamanında doğru salamışlık indi hemmeti yanlış olsun yok. Hak 4 mezhepte hak doğru salamışlık badetluğa sen gelişini inkar etmektir. İslamdaki musulmanlar beyatın kol vermenin aslı şu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan qaydandan sonra musulmanlar dine, musulman döwlet başlytanlaryna beyat edipdirler, kol veripdirler. Ondan başka birinin çıkıp isle pir bolsun, şeyh bolsun, insanlar özüne çağırıp özüne kol verdirmegi, beyat ettirmegi doğru däller musulman doganlar. Ama yankı gurrumu kim tapya? Pire kol vermeli. Koşuna bendeş gurrumlar kim tapya? Pire kol vermeli diyen yorulgan tapan musulman doganlar bidgatçı sopulardır, bidgatçı tarikatçılardır. Ya Allah tebarek ve teala bizim imamımız var.
imma la tahvi cihatü sit. Kudada cihat yok senin ol. Arştan da yukarıda hemme zattan yukarıda ditti. Başka bir ters duyguyu şu borum gitti. Orta okla Müslüman doğum. Şala ne men alameti. Ayetler bağın hak bilen batıl buruşturyan ahun de olsan, seneger bağın Hanefi mezhep bolyan olsan, sen gelip ne bilip zatlarda var gelip yanlışıp da ehli sünnet boyunca Hanefi mezhep ulemalarının anından gelen sürgününe ters bir sürgünü Türkmen ilimize öğretmek için adet ettirdi. O zaman şu tadan Müslüman da olamadı. Sözün gıytkati hak bilen batıl buruşturyan ol ulemaları diýýär ki özüni Hanefi bilýär. Özün ehli sünnetin Hanefi mezhebinden bilýär. Emma Hanefi mezhebin hem etiqadyna itaýdan hem furuatynda ol Şeyh Uteymin yeni bir ulan ýylyda düşen kişi bolup gynansak başga bir duýguny, başga bir tertibi ortak getirmekdige adat etýän ahuldyra diýýär. Ki gynansak da Müslüman doğumyz bir hukumda Allah'lar da şu sürgüne geldi. Maňa sen şey diýem, hak bilen batıl buruşturup berdim etýärdim. Başta da etdim. Men edam yok. Hemme beni fetvalarım doğru değil. Yanlış yeri etiqaddaydan getir. Hanefi mezhepten sabit et. Men tövbe edecek. Furuatta da hayır bir yanlışıptır mı? Getir sabit et kardeş. Men tövbe edecek. Men yanında başta da gurum aytdım ama men nesip şaşı eden işim o men gayrata bilen de onu çatıyar yani. Allah Teala bize tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.